Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynç döwrüne Balkyn welaýatyna döwrüp işler bitirýän demir ölçeği hususy kärhanasy ýurdumyzyň elektrik energetikasy ulgamyny hemde durly pudoklaryň elektrik gurnumy işlerine özi münasip orun tapan öňdebarjylyň hataryna tanylýar. Ol özi müşterilerini elektrik enjamlaryny satyn almak, serişleri synadan geçirmek, ulanışy tapşyrmak, çeýniki hyzmatlary ýolgoýmak hemde başga da ýürütýüşleriň köp sanly hyzmatlary hödürleýär. Şoňa alamy kärhananyň özi işine ussat hünärmenleri elektrik enjamlaryny ýokary voltlarda synamak, ölçemek, howa geçirjileri gurnap sağlamak, ışıklanýyş üçin sütünleri oturtmak, elektrik enjamlaryny awatlamak hemde olara hyzmat etmek ýaly jogapkärli işleri bir kemsede ýerine ýetirmek başarýarlar. Hususy kärhananyň önümçilik bölümine oturdulan daşary ýurtlardan satyn alynan kuwatly enjamlar her biri ýerine ýetirilýän işde ýokary netijeler gazanmaga giň mümkinçilik berýär. Kärhananyň uzak aralyklary kuwatlygy 35 kW çenli bolan elektrik togyny geçirji ulgamlaryny, olaň gurnumy işlerini, elektrik energiýasyny paýlajak hemme gözegçilik enjamlarynyň synagyny, magdan çykaryşyny hemde ýerisi önümçilik desalaryny guruluşy gurnumy hemde başga da köp sanly sargatlar boýunça bitirýän işleri Türkmen standartlary döwlet gullugy tarapyndan barlygdan geçirilip buýrujlara tapşyrylýar. Adamlaryň 50 gulany hemýeşilik iş orunlarynyň üçine demir ölçeği hususy kärhanasynyň hünärmenleri ata watanymyzyň ykdysady kuwwatynyň hasam artmanyň, halkymyzyň bagtyarlygynyň hatiratyna halal zähmet çekmäge döredýän taýsyz mümkinçilikler üçin gahrymany arkadamyda hemde arkadaly gahrymany serdarmyda alkyş sözlerini beýan edýärler.